Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Turgun Portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary görüşüňiz. Ýaly diýsem, sergide biz şu ýöne, şu sergide biz Turgun Portal websaytymyzyň dörejilik topary bilen çäräni ýazga geçirip durqa 17 noýabrda Iran proje adly Iran Islam Respublikasynyň sergisi geçirilipdir. Biz bu sergide ýurdumyzda belli aýdymçymyz diýen ýegeni fotoşdyk. Ovamyň lelesi, oğul surayım. Bilbilim çekyen zarni gülüm. Ovamyň lelesi, oğul surayım. Bilbilip beslenip çıkaysın daşa. Ol gece yatmak yok, bir yana düşer. Yaşlıktan kovani saldın bu başa. Ovamyň lelesi, oğul surayım. Yaşlıktan kovani saldın bu başa. Ovamyň lelesi, oğul surayım. Salam. Salam. Bugünkü tanışylar gepleşimiziň tanışydy. Inni hemmemde belli bol ýegen. Ýegen seni gepleşimizde hoş gördük. Çaqlymyzy kabul edip geldiň. Sağ bolsun. Näme sağ bolsun? Aýdýas aslında bugün beýle bolmady. 17 noýabrda geçirilip durulan Iran proje adly Iran Islam Respublikasynyň sergisine gawat geldik. Menim size haýyş etdim tanışylar ýa-da diýip. Köp sağ bol kabul edeň üçin. Tanışylar gepleşimizde siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar bilen bolsaň we bir 20 tane logik sowal taýdanýar. Şol 20 tane logik sowalmyza 3 minuten wagt berýär. Şol 3 minuten içinde şol 20-sine dogry jogap berseň ýeňi bolýar, dogry jogap bermeseň ýeňilýär. Ýöne gynanmak gerek gäl, şu soragy bilmedim, muny bilmedim, makara bolup diýilýän gepleşik däl. Ýene ýatlaýan logika gülkünç sowallar, gülkünç jogaplar. Ýeňilseň ýöne şert berýär. Şo şerti kabul edip berne etmeli bolýar. Bolýar. Hökman ýene etmeli bolýar. Ýeňilseň elbetde sowgatlarmy size garaşýar. Ona taýýar bolsaň, başlaýarmy? Wagt gidirmäli. Anna 3 minut wagtymyz gitdi. Soragnymyza başlaýar. Birinji sorag özüňe degişli. Özüňi 2 sözde suratlandyryp ber. 2 sözde özüňi suratlandyryp ber. Suratlandyryp ber. Ay, Sadiyan. 2 sözde. Sadiyan oglan. Awa. Ne soraglymyza başlaýar. Gülkünç 150 adamy motora ýerleşdirip bolarmy? 150 adamy motora ýerleşdirip bolarmy? Wagtymyz gidip dur. Ulan bir agzamyzyň sowaly. 100 geç. Bilen oksan donanır. Bir boş kuta näçe tane kitap sygar? Bir boş kuty korobkaň içine näçe tane kitap sygar? Ay, kän sygar. Jogaň dogry. Seyleme. Sebäbi boş kuty. Bir misalya ýamul boş däl, logik sowal, logik pikirlerine jogap bermeli ýegen. Adam günde näçe sagat ýatýar? Adam seretdiňle logik sowallar bular. Sen düýp manysynda seretme. Adam günde näçe sagat ýatýar? Günnemi? Awa, günde ýatanyk ýerde ýatýar dogry dämi? Merediň ejesiniň ady Gowkar, Kakatynyň ady Döwlet, Jegisiniň ady Serdar, merediň oçtasy näme? Gün dinlemeliň. Döwlet. Merediň ejesiniň ady Gowkar, Kakatynyň ady Döwlet, Jegisiniň ady Serdar, merediň oçtasy näme? Döwlet. Döwlet, dogry. Çaga ejesiniň berip bilmeýän, Kakatynyň berip bilýän dady. Çaga ejesiniň berip bilmeýän. Çaga ejesiniň berip bilmeýän, ýöne Kakatynyň berip bilýän dady. Bak. Kakatynyň nämesini berýärler çaga? Kömek edip durmakdan gidip dur. Familiýasyny berýärlermi? Familiýasy dälle, familiýa ejesininkine meni bilýär çaga. Ýöne nämesini bilen ejesiniň çaga. Sen goýladyň familiýasy dälle. Oçtasy. Adamda günne üýtgäp duran zat. Adamda günne üýtgäp duran zat, ýaş. Ýaş dogry. Eşdilen zat, ýöne görülmeýän zat. Eşdilen zat, ýöne görülmeýän zat. Adamdamy? Awa, hemme zatda. Şo zat eşdilen ýöne görülmeýän zat. Atmaly. Eşdilen zat diýemde, ýem jogap berip barýarsaň. Siz? Awa, siz eşdilen ýöne görülen oklardan. Hemme zat görünýän wagty şol görünmeýär, hiç zat görünmeýän wagty şol görünýär. Aýmy? Ýok. Logik sowalyny bitiret, şo zat hemme zat görüp otur. Awa. Ýöne şo zady
şu zatdan hiç görünmeyen vakti şu zat görünýär näme? Yok ha? Yok zaten. Garankılık diýjek boldum. Dogry, belki dogry düşünenäsin. 4 tane denany bir taýawalyň aşagyna sygdyrjak bolýar bolup sygmadylar. Ýöne şonda da olam hiç edilmedi nädim. Yukarıda tutanırlar da. Yok yok. Seret vaxtymda boldy. Ýöne bereýin ýene bir iki tane soraw. Pikirlen 4 tane denany bir taýawanyň aşagyna sygdyrjak bolýar bolup sygmadylar. Şonda da olam hiç edilmedi nädim. Bilmesen geç diýär, indiki ýapraşygymda da bolýar. Ýaşy ýanalyrdy. Yok, menden. Doğru. Olam boluna. Olam gelip dur ýaşy ýagmasa näme üçin taýawany? O ýaşy olam da. Ha. Jogap bolýar. Geçen Geçen. bir adam bazardan papugay satyn alýar. Kuş bar, papugay. Satyjy şu papugay näme diýsen ýylyňdan gaýtalaýar diýär. Bulan bolýar, onda diýip ondan alqaýda öýüne barýar. O şu papugay hiç de diýeno. Ýöne satyjy ağlamady. Nädim? Sebäbi näme diýsen gaýtalýar diýdiňa? Hawa. Golaýladyň. Diýmek? Ne diýer papugay gurlap bilen o. Papugay däli. Papugay däli, başga kuş bar. Ýok, papugay näme diýsen gaýtalap bilýär. Hawa. Ýöne barýar öýüne barýar, ol siz gaýtalany ol. Sebäbi eýesi tanışdyr. Sebäbi eýesi. Hawa. Näme diýip bilen ok? Golaýladyň, eýesi gurlap bilen ok, papugay gurlap bilen ok. Eýesi. Son nice bol. Sen şu wagt gaýtyp ýapraşykdy. Täzeýler. Ýok. Tanışýlar. Tanışýlar. 13 tane soraga jogap berip ýetişdiň wagtymyz häzir boldy ýegen bakym jogap bermediň pikirleriň wagtymyz gitdi içimiz bak berýärse şeýle. Ýeňjimi nime? Ýöne, ýok, sen ýeňjiden. Ýöne gynanmak gerek geldi ýegen bul gynanyp men şu soragy bilmedim, ýeňmedim däl ýeňilseňem ýeňseňem sowgatlanmady we soraglarym ilmi soraglardan maskara bolum diýer ýa-da ýok. Ýöne ene gepleşimiziň şerti bar. Ýeňilseň egerde 20 tanagyna jogap berip ýetişmediň ýeňilýäň diýdiň men derejeli tapanymda saňa bir şert taýynladyk. Biz şu an 17 noyabrda geçirilip durulan İran İslam Respublikasynyň sergisini, dogrydanmy? İran proje atly sergisini. Bizim Türkmen portal websaytynyň derejeli tapar bilen bäri video şekilleri almanyýylyk, interview almanyýylyk. Inni sen maňa kömek etdiň häzir. Sen eliňe Türkmen portal websaytynyň mikrofonyny berýän. Haýsam bolsa bir adam ýanyna barýan da pavilyonyň ýanyna baryp interview almaly. Bolýa kabul edýän. Men adam tap kömekleşerim saňa. Sen ýöne nime bolýan. Kabul üç bolýar. Kabul bolýar. Onda ýarym hemem. Salam, bayramyňyz gutly bolsun. Salam, sizin bayramyňyz gutly bolsun. Biz İran İslam Respublikasynyň Türkmenistana geçirilýän ýürüýteleşdirilen tergisine gatnaşýar. Bizim öz pavilyonumyz bilen şu taýda çykyş edýär. Şu taýda çykyş etmekligi mümkinçilik beren prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Jan sag bolsun, ümidim bolsun. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýerine gelip ýetdik mähmen tamaşaçylar ýegen ýeňilseňem ýeňseňem sowgatsız gideňiz bilen gepleşigimizde. Bizim gepleşigimizde ilki bilen gatnaşan üçin köp sag bolsun aýdýar. Aýratynam şertimizi kabul edip ýerine ýetirenim üçin hem sag bolsun aýdýar. We saňa şunki ugradylan sowgatlary gowşurýan, ene ilkinji sowgatymyz rowşan aýakgaplary. Rowşan aýakgaplary bizim tanışylar gepleşigimizden bir näçe wagt bäri himayetkäri. Rowşan aýakgaplary kaçtyn kowşlarga gorýanlar üçin ne saňa sowgatny ugradypdyrlar, gutly sowgatym. Indiki sowgatymyz bolsa weksiz. Dohy, bular täze geldi bizim ýurdumyzda täze rek diýsegem bolýar. Isi, owy stoki ulanyp gör we bize tek berýär. Weksizde köp sowgatym daýýar. We ýegen sowgatly gutly bolsun. Sawol. Gepleşige unuňa ýaradymy? Ýarady gowy. Ähli himayetkarlygyny sawol bilaýar. Şular ýaly awadan pursatda bolsa, tanışylar gepleşimiziň bu wedekki üýtgeşik sanyny geçirip gotarýar. Indiki tanışylar gepleşimiziň täze sanyny uşan çok hoş sawol. Yaşlıktan gurvani saldın bu başa, ovamın lelesi oğul sırayım. Yaşlıktan